Sevimsiz yaş kalemler, yaş kalemdeşler. Mine nice elinde biz Yona isim degen şunday proyekt bilen yaşaybız. Şunda koynaşabız, şular bilen koynaşabız, yaşlar bilen koynaşabız. Anın köngüllü mizgilleri de, uňuşlary da, sigilişleri de var. Elbette anın indi ele yetişip bitmeyen ýaklary da bardyr. Gerçi ýany men özüm de körem gaýbir ýetişipmeýän şunday aralaşylar jitmegini de körem. Şulay da mine şuşy proyekt turunda birneçe söz edip gitmeli awwel. Bizning zamanda ul hatly munday aralaşylar bigük ýok idi. Mümkinlik de bolmagandyr indi annasyň ul wagtda transportlar bilen de münasebetleri aralaşylar mümkinlik bolmagandyr. Jirak ýollar, ýyrak degen kebek. Häzir indi ýollar da eýbet, kilerge de araşyr da mümkin hem telefonlar bar. Şol sebäpli mine bu ýeşler projekti ýoňa isimni alyp bararga, telefon aşa da alyp bararga mümkinlikler çykdy. Eýbet projekt meňe kalsa. Çünki ol bik kerek. Ýeşler bilen özara aralaşy, ustazlar bilen aralaşy, nidir şaralarda birge jyýylyp, anda boluw, anda gatnaşy, fikirleşiw. Ol bar bir kişini bigrekde ýazyjy kalem ählilen üstere dip sanym men. Ol min mine soňundan şoşa idilem akşarlagy bilen gatnaşkan wagtda da ilham begileri bilen aralaşkan wagtda da Beýkan begisine jeňen kalem ähliler bilen anlaşkan wagtda da şoşa muhyitniň aralaşynyň faýdaly ikenin men özümden çygyp aýtam muny. Şoňa görä mine bizniň indi ustazlarybys da tyrşalar. Men özümniň tege kollegalarymyň, kalemdeşlerimden de Galimjan Gylmanowlar, anda Landyş Abuderowalaryny, Gülse Battalowalarny küzetip baram. Lilya Gybadullinar, mine Gybadullinarlarda gatnaşdy. Ustazlyk bilen alyp baralar. Her birisiniň özüň şerikli alymy, öz alymy, netijeli ýeşlerini niçikdir tege muştaraklary içinde diýip indi gytyrtalary ýazdyrga, allen indi oýunlar täqdim etip eserler ýazdyralar. Hem anyň netijesi baribir körenem, netijesi bar. Indi kelsek, ol şulay dowam etterge tiişde bu ýoňa isim projekti. Ol bulsan ol baribir ýeşlerni ol tartyp turga tiiş. Biz indi elik de ite turganyk, şol ýazgıçlar birligi tiresinde goýnaşganga görä ýeşlerni mine ýyşdyrga kirek dep elik edebi tügerekler bar idi her bir raýonlarda. Her bir raýonda bar idi ol, raýon gaýsy garşynda idi. Anyň özüniň ul wagtda raýonda ýaşap ýatýşy ustazlary bula turgan idi. Köp kişi ene şuşa raýon gaýsyna şarlandy. Häzirde köpkine raýon gaýslarynda ul bar, lekin bitinisinde de oýunda ol ýok. Bugün indi başga wazgyýat, başgaça tösmür aldy gazetalaryň işçiligide. Şoňa görä mine munday indi bu projektiniň barlykka kelýüde bik eýbet mine şuşy tügereklerini de köpmedir derejede alışdyryp turar. Tügerektegi sileşүүлärni de alışdyryp turar. Şol özüne görä bir tügerek indi ol ustazlaryň özara şäkertler bilen aralaşywy. Mine bu tügerek kısalarında biz bik köp ýerlerde boldyk. Bik köp orunlarda boldyk. Iste kalganlarym ýasyň bular indi Suslangerda boldyk, Etne raýonunda da boldyk, Şystaýda da boldyk. Hem anda türlü ýazgyçlarga beýli orunlarda, taryhy orunlarda boldyk. Alar mine biznikiňine tügel, gerçi ustazlarnykyna tügel, mine şu yaş kalemlerden de köňülin kozgatsyny diýip biz tiledik. Hem o şulay bolup çykdy da. Köbüsi mine barıp gaýtgandan soň hikaýeler ýazdylar. Hatda poema ýazgan kızlarybız da boldy. Suslangerga beýli edip birisi kişireşlerin mine tege şunday tasvirlap bik usta kalem bilen hatda ýazganlaryna koldatyrgasy bolmady. Mine şunun tesirleri alarynyň kamil derejede kagazga düşken idi. Indi kelip alga taba özübizden çygyp indi şulay ýok. Bizniň wagtlarda biz indi goýda mine şunday ustazlyk mektepleri bar. Mektep diýinde ol ustazlyk mektebi diýip atalmady ol wagtda. Şol tügerekler ýeşlik tügeregi diýen bar idi. Ol Tatarstan ýeşleri redaksiýasynda işledi. Biz şunda otyryp kileýdik. Onda indi elbette şagirler, ýazgyçlar bilen de işraşyw bolaydy. Mine meniň köňümde bir-ikisi iste kalgan bir sany Nurihanaga Fettah bilen ýaşaýşy biz işraşdyk. Mine Tatarstan ýeşlerinde uzgan ýeşlikde Nuri Aga Araslan hem Barasawy Kamalow bilen işraşyw boldy. Barasawy Kamalow Brazaýew
yazgıçy, Nuriye aga şair bizning ide. Mine alarnyň söylegenleri min hatda tirkepde bargamyn, tirkepde kuýgamyn. Min mine şuşa söz oňaýyndan fursatdan foýdalanyp eýtesim kile. Muna bu gündelik alyp baruw ul bik gerek ýaş galamlar ýa-da ol bütünibizge de gerek ýazgıçlarga. Häzir häzir bik istek bolmuş çünki bizning kün saýyn maglumat taşkyny telefonda, telewizorda özara aralaşkanda şoňa görä alarnyň her birisi istek aldyrga mümkin tugel. Ikişi güngeýin biz any unta da barabys köbüse. Şoňa görä terkep barsagyz tigi mühimlerin, gyzyklylaryň, gybretlilerin alar kilesekde ýazganda bik gerek bolaşar. Menim indi häzir özümniň de söz oňaýyndan galyn elleniçe defterlik gündelikler bar, al ýazyp bargaranda. Ol faktlarynda şol wakygalar da bar. Mine şunuň şekilli min tirkep kuýgamyň. Meňe bir kim de aýtmady ol çagynda sen ýazyp bar diýip, lekin min ýazyp kuýgaç ol ýagdan ukuganda göresin isке düşer ýüzleri şol ýazgyçylarynyň eýtgen fikirlerini ýazyp kuýgamyň. Meselem şonday fikir eýtgen idi. Nuriye abi da any hoplady. Barras abi Kamalda ýazgan eseriňni tezgine matbuatga çygaryrga aşykma diýip. Häzir indi biz isleýibis sosialiterge çygaryrga aşykma diýip de bastyryp berhas bizning köbübüz ýazabys da sosialiterge kuýabys hem elbetde anyň şol hataly keliş gide. Ony indi köp kişi okup ulgurýar ýa köçürip de ulgurýar. Andan kiri tartyp alyp bolmaýyndy. Şoňa görä bizning ustazlarybys, Nuriye agalar eýte idi ýazganyňyzy tigi tumpuçka astyna tygyp goýgyz. Birer apnadan, birer oýdan aşyp garagyz. Okup garagyz ol ýazganlar. Anda közge görünýär ol aşygyp ýazganlyk, hatalar diýip mine şuşunday. Ol synapda şulay menim özümniň de bir şygyr ýazganda şonday bir 5 ýyllyk gynä rifmalar diýen şygyr ýazgan idim min. Tege oýa, koýa, mine şunday boýa diýen sözler kirgenrek, rewişderek bolsun diýip indi özümçe mäňlede salgan idim. Şunda bir hilaflyk ýibergenmin. Ol indi bizning Tatarstanyň halyk ýazgıçy, şairi Marcel Galifke bagyşlangan idi. Baýanyş, koýa bizning toýanyş, baýanyş, häller bizning oýanyş diýip ýazgan idim. Özüme kalsa bütünisi de oýa bara, şunday işke rifmalar rewişinde bara. Bu kitapda da basylyp çykdy menim Görşe tawygy diýen şeýeri kitapda, parodiýalar kitabynda. Birazdan başyma berdi. Munda bit bir hata ketgen meýtem. Nindir hata bar, dürüst tugel. Koýa diýen söz. Koýa bizning toýanyş. Koýa rusça etkende ol kuda. Koýda diýip ýazgar. Kiritiş bolgamyň. Koýda diýip ýazgaç effekti biter bu ýazganynyň. Elbetde sözde ýok. Lekin mine bu eýberni aňlaw meňe bik eýbet boldy. Çünki mine häzirki ýeşler de köbrek süýeşkende golga telefony goýarlar da ýeşler siz indi eýtik. Sen koýa ele diýip goýabys. Sen koýa ele tugel, sen koýa ele dürüst tugel. Şoňa görä sen koýda ele kerek süýeşkende de bizning süýeşiw rewişinde. Mine bu isde tutsagyz diýip ýazganda. Şonday sözler bik köp bizning tatar tilinde. Andy ýalgyçlyklaryny jiberge ýaramy. Min näsege eýtem, mine şuşundan çygyp indi min Tufan abiň wakygасynda iske düşüren birinçi pissasyny okugan, uýdurgandagy mizeledegi şuşu oňaýdan ol bastylarga tiş kişilerden. Kişiler özleri ýazgyçylar, kalem ählileri birinçi eserlerin içikde bastyrga tiş, bu matbuatda çyga tiş. Min şuşuny uýlap, mine bizning munda bik köp ýeşleriniň mine men garadym, şokdy basylganlar eken, şagirler munda bik köp sanlar çygarganbys. Bizim ýoňa isim proýektinde gatnaşgan ýeşler bilen munda ijatlar, hikaýeleri de bar. Barysy da bar. Olar bik ul hatly tigi redaksiýalanmady diýip eýtim. Özleri de eýbetken ýazganlar, lekin min goltagy itmedim. Çünki any toşka basylgan diýip eýtäbis indi biz. Gazetada basylgan eýberni körgeç, mine şu ýazgan kişi özü körege tiş, özüniň hatalaryny ol bik tiz körenýär basylgan. Haraly men munday algyş ýibergen, Lebi baby muny jüri ýibergen indi, düzeltmegen eken indi eýtsinler diýip uýladyk. Çünki özüň şeýten körüp düzeltүү bik eýbet, özü bir deris. Tufan abi diýip eýtdim. Tufan abi da bit Mizele teatrynda spektaklin pissasyny alyp kile. Anda ol wagtda Sabir Ümitbaýew diýen rejissor pissany okup çyga, artistlarga birsine de uşamy indi. Bu pissa mine bu diýler indi. Şolay da Sabir Ümitbaýew eýter, men muny kuýam diýip. Kuýam men muny spektaklde diýip. Kursen Tufan diýip. Hem şonap da spektakl edip kuýarlar. Tufan abiňi artga oturar, Tufan abi çygyp giterdäй bolup oturar, talpyna çygyp giterge. Çünki görä kimçiliklerini sahnede, özüniň kimçiliklerini görä. Şondan olaň sabak bular. Hem olany bütün ol ýalgyçlaryny gabatlamy. Men de mine şuşu alaryň birinçi köp meseleleri, birinçi şygyrlary, birinçi hikaýeleri ýaş awtorlar özleri körüp ýagdan ýalgyçlaryň gabatlanmasyny şen diýip eýtem indi muny. Ondan ne biz
Türlü җирләрдә булдык дип әйттем. Бик тетрәндерә, тәэсирләндерә торган менә Суслонгерда мәсәлән булдыгайны. Шул ук русча Свияжский дибезне Зөя калада булдык андай анда безнең Хәсән Туфаннар бит инде төрмәдә утырган анда. Алар булган җирләрдә булдык. Ничектер күңелдә хәтирәләр, ничектер менә теге үзебез тудырган хәтирәләр дә бик теге күңелне кузгата торган мизгелләр бик күп булды. Мин аны шуннан чыгып нәрсә әйтәм, менә бу әйберне күрергә кирәк. Ә безнең менә бу проектта катнашучыларның күбесе килә алмады. Ул миңа бик тәэсир итте аларның килә алмаулары. Мин аларны нишләп килә алмадыгыз, мин үземнең төркемдәгеләрне әйтәм инде, үземнең шәкертләрне нишләп килә алмадыгыз дигәч инде, менә дәрес булды, дәрестән китеп булмады, яисә шундыйрак менә сәбәпләр әйттеләр. Мин әйттем инде, теге кискенрәк тә әйткәнмендер, бу бүтән кабатламый менә мондый әйберләр, шушындый Суслонгерга барулар. Син анда үзең бүтән вакытны барырсың, ләкин ул син тәэсирләндермәс. Ә менә монда син үзең төркем белән яшьтәшләрең белән килгәч, анда егет сөйли безнең экскурсовод, ханым сөйли, вакыйгаларны күз алдына китереп сөйләгән вакытта, ул инде башкачарак. Менә шуңа күрә минем монда да бер киңәш рәвешендә әйтәсе килгән сүзем. Әгәр дә шушындый мөмкинлек чыга икән, бөтен эшне ташлап китәргә кирәк, килергә кирәк, сорарга кирәк мөмкинлек булса, дәрестән сорарга кирәк. Мин ташлап китәргә кирәк дип әйтмим. Мин мәсәлән дәрескә өлгерәм дип, беренче сыйныфта укыганда ук Сара Посадыкованың өенә киттем, интервью алам дип, әңгәмә алам дип киттем. Композиторыбыз безнең ул вакытта ук 79 елда булган бу вакыйга. Телефоннан сөйләшеп алдан киттем. Мин инде бик тиз генә интервью алам да, тиз генә кайтып китәм дә, университетка барып дәрескә өлгерәм дип уйлаган идем. Юк, ул сөйләшә башлагач инде җентекләп, җанланып китте. Сара апа бөтен әйберләрен идәнгә җыеп ташлады, афишалар күрсәтә, фотокарточкалар күрсәтә. Мин рәхәтләнеп тыңлыйм, рәхәтләнеп карыйм, пианинога утырып көйләрен уйнап күрсәтә. Сыйфат Хәким менә жаңа җыр китерде. Менә шундый көй яздым әле мин аңа дип менә шуларны уйный. 4 сәгать үткән дә киткән. Мин инде соңыннан әле чәйләр эчереп, лимонлы чәйләр эчереп утыртты әле Сара апа. Шул мәгълүматларны алып, соңыннан ул мин бастырып чыгардым ул интервьюны, ул минем истәлекләргә дә керде якыннан соң. Ләкин хикмәте нәрсәдә? Менә шуннан соң мин университетка килдем, ә минем беренче менә дәресе иде Флорид абый Әгъзәмовның, безнең атаклы журналистларның әтисе дип йөртәбез. Шуның дәресенә мин керә алмадым. Минем кыюлыгым җитте, теге әрсезлек белән бәлки кемнәрдер инде ярар әле сизми калдыр әле дип кемнәрдер бәлки шулай үтеп тә китәр, ләкин мин күңелем борчылдым. Мин шундук Флорид абый янына кердем. Флорид абый, гафу итегез, мин сезнең дәресегезгә соңга калдым. Менә шундый хәл булды. Сара апада булдым, 4 сәгать китәлмичә утырдым. Китәлмичә утырдым, 4 сәгатькә сузылды. Шундый күңелле булды. Мин интервьюлар, әңгәмәләр алдым. Дигәч, Флорид абый да менә теге үзем дә бушанып калдым, рәхәт булып калдым. Һәм 5 ел буе Флорид абый мине үз канаты астына алып йөртте. Менә шундый теге нинди генә ни булса да ул мине менә теге шушы вакыйга өчен булгандыр инде, менә теге минем ачыклык белән кергәнем өчендер. Ул миңа бер чын мәгънәсендә әти булды. Менә шуңа күрә мин әйтәм, син Мамадышта яшисең монда, син анда Яшел Үзәндә яшисең монда, яисә башка район үзәкләрендә яшисеңме, ничек тә килергә тырышырга кирәк, шушындый чараларда катнашырга кирәк. Бу бик кирәк, анда аның ярдәме бигрәк тә бар. Чөнки мин инде әйтәм, яшь каләмнәргә мохит бик кирәк. Мин үзем дә Актаныш төбәгендә үстем. Ул вакытта әле аралашу шул безнең Яшел газетасы һәм Ялкын журналы гына иде. Без хат җибәрәбез, әле басыламы, басылмаса, хатлар килә, кабат басылмады. Тагын шулайрак язып кара дип килә, ул кайчан килә. Менә шулай теге сузыла, өйрәтүләр, нитүләр дигән кебек тәҗрибә туплаулар. Ярый ул хәзер менә теге семинарлар бер вакытны бик күбәеп киткән иде. Инде менә яңа исем проекты менә шушы әйберләрнең кадерен аңларга кирәк дип уйлыйм инде мин. Аңларга кирәк. Аннан соң ул язасы әйбер, ул барыбер җарыннан чыгарга тиеш. Без бит инде күп очракта заказ дигән сүзне әйтәбез. Заказ белән язырга диде. Минем үземдә язганнарым булды. Ул әйбәт кенә килеп чыга, шома гына килеп чыга, матур гына килеп чыга. Кайвакыт хәтта бик әйбәт килеп чыгарга да мөмкин, ләкин һәр вакытта да ул алай булмаска мөмкин. Аның җаны булмаска мөмкин ул әсәрнең. Җаны булсын өчен аны менә үз җаның белән тоеп язарга кирәк. Аның теге үзеңдә кайнап чыгарга тиеш ул шигырьләр, синең күргәннәрең, синең кичергәннәрең дип әйтик инде. Менә шуны да уйларга кирәк. Язган вакытта анда тема күрдем дә, тема алдым да, шулай итеп языйм әле дип кенә түгел. Аны барыбер
Näse oýnatyp jirtdirýär kirek. Bizning tege Barsil Galif elegini etken idim halyk ýazgıçylaryň şagyr Barsil Galif'in etken sözi bar. Alар Fenur Safin bilen indi bik populär jarlary bilen bik populär idi zamanda Fenur abynyň. Şol şiir ýazar aldyndan stüdent çagynda indi kitaplar alp goýtadyr idi. Ol wagtda hali bizning zamanda kitaplar da bek ýok. Şiir kitaplar alp goýtady. Şol şiir kitaplar goýta da diwarga burylyp ýatyp şu şiirlerini açyp okuýar bir 5 minut okaç hoply da dertlenip şiir ýazarga tutunady diýiş mene şunda. Kim gelir mene andy da bula. Benim de bu gadatda goşagynda tigi ýazasy kile, nerse ýazarga bilmeýän şeýergen şaklar boldy ýaş çagynda. Mene şunday şaklarda çynap da ol şiir kitaplary, u proza kitaby da bolara mümkin çünki bu itergiş bir proza kitaby da. Ýekse kimdir mene näsedir eýte, şunday wakyga boldy hali diýip näsedir, şunday kitap okudum hali diýip ol bik andyk ýaşarga kulak salara kerek. Etkenimçe häzir kitaplar bek köp, lekin barbyr kitaplarny okurga kerek. Bizning zamanda kitaplar bolmady. Ol çagynda Inostraniy literatura digen jurnal çygar idi Дружба народов indi. Başga milletler, rus milletlerinikinden başga halklarynyň rusça variantlaryny bastıralar indi. Biz şol Aitmatovlaryny, Vasil Bykovlaryny şolardan okup birinçi şeratda şu jurnallardan okudyk. Andan soň mene şuşy inostraniy literaturalarda Kafkalarynda, Scott Fitzgeraldlarynda şunday awtorlar kelip çyga. Anda biraz hikaye, başga bir näseni basadan ony okuýp tagyn okysy kile. Nikoya barasy kitaphanege. Ol wagtda mene şuşy bizning uniwersitet kitaphanasine min jirdim. Şondan kitaplar aldyryp zakaz berip indi olarny köçürip alyp hatda menim mene özümniň umumy defterler 5-6 umumy defter bar. Anyň birsi şit il ýazgıçlaryna nisbetli, rus edebiýatyna nisbetli, özübizdikine nisbetli diýler. Hem anda mene goýda näse okup gaýtsam şundan anda aşagan jollaryny köçürip alam, biografiýasyny ýazyp alam. Anda awtorynyň özü etken fikirleri, ýekse anyň türünde etken fikirler mene bugun günde de mende ol defterler bar. Onda garasaň özüme de gyzyk mene şuşunday birler. Etkenimçe mene şuşy okuganlaryny, körgenlerini, aralaşganlaryny tirkep mene şuşy gündelik formasynda men şoly umumy defter bar idi. Mene häzirde tege zamanynda Sibgat abi häkimler bilen Hasan Tufanlarynyň üýlerinde biz boldyk. Şunday Ömer abi Beşirowlar bilen. Andan soň şol birinçi tanyşkan şol Zülfiyat Niyazatmallar, anda ýaş şagyrlaryny, Fenur Safinlaryny, Müderris äglemläriniň birinçi şiraşkanlaryny men ýazyp goýgan. Ol bu mene bik eýbet, mene foýda bire isterekler ýazganda, itergiş bireler alar, ýerdem iteler. Mene şuşunday eýberlerini de unutmaska ide diýip eýtem men. Ol bir ýokda hatire. Çünki biz hatirge şanabız da anan ýaza başlagaç menim de kalemdeşlerim mene şuşy kimler bilendir şarşkan wagtlar da bolganda. Olar ýazgan istereklerini men oşaganda gorym da ýa kişilerini butylar emi. Ony bizim bilen bargan kişilerine mene şol bar edi eýtem ol jok idi anda. Anda men bar edim misal üçin menim burun kişi eýterler andaymy. Andi tigi tarihi hatalar gitmesin için tigi hilaflyklar tirkep baru barbar kirek. Menim indi goýbys bu fikirge şerwiste tutuşlar bar. Allaha şükür ýazabys diýler. Ol bik kirek häzirki zamanda. Mene şoňa görä indi. Andan soň menim eýtesi kilgen fikirim ýeşler motor mägnesinde ersizirek bolsa diýilgen söz indi. Ol näse diýen söz? Häzir bit etkenimçe iş bik köp häzir. Häzir iş mene bizning ustazlaryň da begerek dersleri köpeýme. Eli öz ijatyn ýazarga wagtlary kalmaýarlar bit hali gündelik iş wazifalary bar. Jurnalda, geçer, redaksiýalarda şeýler, türlü gazetelerde şeýler. Nişik diýip eýdim, meşakkatleri, goýulan meşakkatleri. Şoňa da garamasdan wagt tabarga kerek. Şagirdler besler, lekin her wagt tabolmaska mümkin. Şoňa görä ýaş şagirdler özleri ersizirek etdik. Tintireterge tiýişler diýip eýtem men. Tintireterge. Anda Lebiba mene Pinçige şuraya birini jibergenim. Haman jogap gelmeýär siz. Men eýtem men hali faşagynda kütüp dur biraz. Anda kyzyp bolup janyp durar telefonda men eýtem. Agarda men anyny açsam, andan soň ortak gitär. Ortak gitmesi üçin ortak gitse de kyzyp bolup durar. Men ýagdan kere goýup eýtem. Ana şaltyratyrmyn okup berem dip. Şoňa görä eýterge kerek. Jürirge kerek ýazgıçylarga. Biz etkenimçe redaksiýalarga ýürüýdirik. Ýazgan eýberlerini indi şol ul wagtda İdil Almanahyna barýaly. İdil Almanah'a çygadyr. Hakim Janaby Halikov mene ona kelýärdirik. Hakim Janaby mene bizning şiirler kitip diýerler diýip indi. Ol rahmet ol da menim fılar tabi erzam şekilde menim ustazlarımın birisi oldu menim şefsen meni şiirlerimni
Ýogdan soň Mägarif jurnalynda işlegende de surap alyp bastyradyk. Ellebi bireli balalar üçin ýazgan şigirlerimni dip. Şoňa görä andy oraşyw, tanyşyw ul üzüňe de ýerdem iter ýogdan soň. Redaksiýalarga garipsine jirmek gerek. Şol magnasyna tege oratorlyk derejede tugul, lekin sizden kiňeş gerek edi. Mine şundi şol etmezsizmiken, mine onu bastyryp bolmasmyken, kiňeş berigiz digen eýbirler etsek birkimde sizge tege karşı kelmeýi, ýyçik ýerdem iter ýatyr. Şu eşkelemler bizning ol köp tugul. Ilikden biz mine ilig biz hatlar ýazadyryk kelgen awtorlarga ýeşil işede işlegende, Tatarstan işlerinde de biz praktikalar uzak. Şol wagtlarda Gazanlyplarynda işleýän şaklarda da häzir indi hat ýazyp şol telefon aşa araşyw, häzir şaltyrata da çyryşa alabys indi. Lekin mine bu eýberlerini işlerek gerek. Araşywyny galdyrrak gerek. Jirmek gerek. Radiolarda da, telewizionylarda da görünýär ýatyrşak. Bizning indi elbetde ol wagtda şolay ustazlar jirdi. Ol wagtda bizning ustazlar Mehmet abi Mähdiýew ide. Aýtyk ol bizning edebi söz gazetiniň diýen şunday gazeta bar idi. Andan soň indi bizning Elüki diýen töwerek bar idi. Ol bizning Elüki töwereginiň kuratory idi ol wagtda. Mine şoňa görä ol bizni telewizionyga da alyp baradyr, radioga da alyp bargandan hatirlym. Radioga bargaç indi, anda telewizionyada da indi bizni iýretýüşler, şolda işlewçiler bizge şolay altyn kiňeşlerin bererler idi. Meselem men özüm okuganda, şiirler okuganda radioda şakda Cevdet abi Derzemen şonda şiiri ol aýtdy. Meni iktibar etdi Lebip, sen hem diýen sözni kam, hot diýende h bilen aýtasyň diýdi. Hem diýip aýtasyň diýdi. Mundan soň tagyn bir okutuşybız aýtdy şunday uniwersitede garap tili okutuşy Lina Kelimulla kızı Tajiýewa da şunday fikir etkeş. Men indi iktibar ete başladym. Şiirde mine şuşy ýatdan süýlegende de gazetten okuganda kulağa tutup häzden okuganda da şuşy hemni ýalgyşmaska, hem diýen şäher, hadi diýen sözlerni etdirýär mine öýrendim. Gerçi biz men özüm Çista Tatar raýonundan, Çista Tatar awulundan kelgen bolsam da mine süýleşgende rusçarak aksent bilen süýleşip gadetlenip ketken bolabys. Lekin mine mundy kiňeşlerde bik foýdaly ýeşler üçin dip aýtam indi. Aktif ýazarga kerek, aktif bolarga kerek, tüp maksatyna aşyklara kerek birinçi şeratda. Men gadetde şiirlerin kitirgen kişilerge şiirlerini okup çyganda anda indi butak şataklaryny dip aýtyk indi, tigi ýylaflyklaryny görgeç, gabatlanyklaryny bik ýaş görgeçler men soraýym, sen şenatda ýazgıçy, şahyr bolasyň kilenmi? Kileri. Egerde kilse men aýtam, mine biz şoşa şiirleriň birilişini işkerde bastyrabys, lekin büten mundy şiirlerini ýazma. Men ýazmamyn diýip mine şuşy gabatlama büten mine bir gabatlanan eýberden büten gabatlan, büten tema al, büten niler tap, obrazlar tap. Lekin mine bu sygan büten şiirlerini, büten unutyňdy sen diýip aýtam men adetde. Egerde sen şenatda şahyr ýa-da prozaik bolasyň kilse. Ol şenatda şolay üýrenirge, öz-özlerinden üýrenirge kerek. Ana men etkenimçe kitap okuýarбыз. Kitap okup gana galyp tul ele any konspekt ýeriterge de, konspekt ýasarga da üýrenirge kerek. Etemş aýrym fikirlerini ýazyp bara kerek. Şunsuz bolmaý, şunsuz özüňni maksat goýgaç, şol maksatga taба bararga kerek. Ekirigine barsan, menim özümniň diýibiz, akryn bargan jarak bargan digen şoşundyrak diýibiz menim. Andan soň rusça bir şunday söz bar bitine, ne уверен, не обгоняй digen. Mine şoşundy şoferler arasynda da bik bugün tekin kullanışda elek ol etik Şallydan Gazandan kelgen maşynalarynyň artlaryny ýazyp goýuladyr edi. Maşynanyň artyndan barasyň eken, sen tigi şansaňyna uzup git maşynany digen mägnede indi. Şoňa görä sen ijatda da, ýaryşlarda, konkurslarga, beýgelerde gatnaşasyň eken, sen bik ňyk ýaşangan bolgat iş özüňe hem ýazganlaryň komil bolganda indi. Men şoşa diwiz bilen bik köp gatnaşyp, tigi maktanyp bolmasyn, ýumur beýgelerinde gaýby şunday beýgelerde gatnaşyp orunlar alu bäxtine erişdim. Men şoşunyň dürüst ýolda baram diýip oýlaým indi özümçe. Şoňa görä ýeşler bilen birge her wagt birge bolarga kerek, bir-birimizni aňlap, dostane bolup, tintiretip bir-birimizni "Nişep ýazmyşsyň?" diýip men tintiretem, siz aýtasyz, Lebip ýazgany sen okumaýsyň biteli başta oka, mana munda çykdy bizniň ýazgan diýip kilip şunday fikiriňiz kerek, bizi sizin ýerdemimiz gerek, kirişsiz gerek, şuşunday atalarça fikiriňiz gerek digen sözler bolup tursun. Aralaşyk, birleşik, ýeşik edebiýatny alga alyp baryp Tatar edebiýaty.